Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Kadamyzyň hem de hormatly prezidentimiz arkadaly Gahryman serdarymyzyň taýsız çagdalary netijesinde ow hojalyk buýdugyny ösdürmek, her ýyly miwuli baglaryň hasyllygyny ýokurundyrmak, halkymyzy ter miwi ömürler bilen üpşen etmek döwrümizde öňe sürilýän esasy maksatlaryň biridir. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň bagwanlaryna döredip berýän giň mümkinçiliklerini jogap edip Mary welaýatynyň wekili Wazir etrawynyň Aqoňur Geňeşliginiň zähmetsöýri bagwany nar ösürip ýetişdirýän meýdanlaryny hasa giňeldip, olaryň görnüşlerini gowlandyryp naryň bir näçe görnüşlerini ýetişdirýär. Bagwanyň naryň bol hasylyny almakda maşgaly agzalar bilen ihlasy we tutan ýerli zähmet çekýärler. Bu ýerde Usat bagwan ekin meýdanyna alman täze gadananlarynyň giňden peýdalanyp, howa şertlemede kadal üsýän naryň dürli görnüşlerini ösdürip, meýwelerin bol hasylyny ýetişdirýär. Ekin meýdanlaryna ýer we suw serişlerine netijeli peýdalanyp, nar agaçlaryny gowunaja ýydyk etmek, ziýankeşlere garşy görüşüp, agrotehnika çäherlerini geçirmek işlerini hem talabalar ýolu goýupdyr. Zähmetsöýür bagwan we onuň maşgaly agzalary nar agaçlaryny ýerli we mineral dökünler bilen goşmaşy iýmitlendirmek, düýplerini ýumşatmak ýaly işleri hem aýratyn üns berýärler. Bu ýerde hatar tutup uzoklary uzap gidýän nar agaçlaryny synanyňda bagwanlaryň päk zähmetleriniň we ihlaslarynyň synanyny aýdym görýärsiň. Häzirki wagtda tejribeli bagwanlar pähim paýhozumanyň magtymly proýeklerine ýydyk edýän nar agaçlarynyň ekologiýa taýdan arasynda narlary ýetişdirip, ýurdumyzyň içerki bazarlaryny üpşen etmekde we ilatymyzyň ösen isleglerini garahatlandyrmakda tutan ýerli zähmet çekýärler. Bagwan we onuň agdyr maşgaly agdalary ýurdumyzyň owa hojalyk buýdugynyň ösmegini, bagwanlara dürli görnüşli miwuli baglary ösdürip ýetişdirip, miwi önümleriniň bolşugyny döretmekde giň mümkinçilikler döredip berýän Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Kadamyzy hem de hormatly prezidentimiz arkadaly Gahryman serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.